Bir ynsan La ilahe illallah Muhammedur Rasulullah diýip yslama girenden soň ilkinji parzy şol boýnuna bolýan zat. La ilahe illallah Muhammedur Rasulullah. Şony kabul edip yslama girenden soň boýnuna parz bolýan ikinji zat näme musurman doganlar amallardan bäş wagt namazy. Musurman bolsaň hökman bäş wagt namazyňy kylaýmaly. Muň ýok eýle beýle diýen ýalakga dürli bahanalar bilen muň bahanasy ýok. Bäş wagt namazyňy kylaýmaly. Allah Tagala bizi özüne ybadat etmek üçin ýaratdy. Namazam ybadatlaryň iň ähmiýetlilerinden, iň möhümlerinden, bäş wagt namaz. We Kurany Kerimde musurman doganlar Allah Tagala iman edenleri, mümin musurmany taryp edende, suratlandyranda näme diýip suratlandyrýar? Namaz kylanlar diýýär. Ýa-da başga ýerde namazyny goraýarlar. Namazlaryna dowam edýärler diýip Allah Tagala mümin musurmany näme diýip suratlandyrýar? Namaz kylýanlar diýip suratlandyrýar. We edil şonuň ýalakka kapyrlary, Allaha iman etmeýänleri suratlandyranda Allah Tagala şolardan habar berende şolaryň näme? Namaz kylmadyklaryny dünýäde habar berýär Allah Tagala Kurany Kerimde. Şuny gowy pikirlenmeli musulman doganlar. Günümizde şeýle bir gaflete düşüpdiris, şeýle bir uka düşüpdiris, dinimizi bilmeýänligimiz üçin, ähmiýet bermeýänligimiz üçin, şeýtana aldananlygymyz üçin Namaz diýilýän ybadaty kylsagam bolar, kylmasagam bolar diýen düşünjede gezip ýör kä kişiler. Ýa wagtym ýok diýip ýör, ýa işim diýýär, ýa şul diýýär, ýa şul diýýär. Ýa-da öz özüne bahana tapypdyrlar, aý pylany kylýaram-da, oňa-la kylanyňdan kylmanyň gowy diýip özüne göwünlik berip ýörenler bar. Bularyň hiç biri bahana däl, musulman doganlar. Sen pylany bilen, oň bilen, muň bilen näme işiň bar? Sen namaz kylýan bolsaň, pygamberi göreli al. Pygamberleri göreli al. Bütin pygamberler namaz kylypdyr. We Muhammet sallallahu aleýhi we sellem Muhammet ümmaty diýýän bolsaň sen pygamberimizi görelde al. Sen görelläň o namaz kylyp erbetlik edýän bolmaly däl. Sen görelläň Muhammet sallallahu aleýhi we sellem bolmaly. Namaz üçin wagtym ýok ýa şuňa meňzeş zatlar bularyň hiç biri musulman doganlar bahana däl. Wagty berýänem Allah Tagala, işi berýänem, rysky berýänem Allah Tagala. Şonuň üçin bularyň hiç biri bahana däl, hökman musulman adam bäş wagt namazyny kylaýmaly, bir däl, iki däl, bäş wagtyna. Allah Tagala bäş wagtyna farz etdi. We bul bäş wagt ýeňil musulman doganlar, kiçi suralardan okasaň şu bäş wagty jemleseň günüň dowamyndaky bäş wagt namazymyz bir sagat ýa bolýar ýa bolanok. We namazyň kylynyş görnüşem iň gözel suratda, iň ýeňil görnüşde. Ýa musulman doganlar şeýtana aldanmaly däl, şu gaflat ukusyndan oýanmaly. Mert adam, güýçli adam öz nebsini, haý-howasyny Allaň emrine boýun egdirýän adam. Allaň öňünde boýun egip bilmedik adam dünýälik bolar-bolgusyz zatlaryň öňünde boýun eger ýörer. Nebsine eýerip. Namazyň ähmiýeti barada hadyslary seretsek, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem sallallahu aleýhi we sellem Buharyda we başga-da hadys kitaplarynda geçen we meşhur bolan hadysynda diýýär, Buniyel İslam ala hams, şehadeti en la ilahe illallah we enne Muhammeden Rasulullah we ikamis salati we ita'z zekati we sawmur Ramazan we haccil beýti limen istata'a ileyhi sebila. Pygamberimiz Muhammed sallallahu aleýhi we sellem diýýär, Yslam dini bäş zadyň üstüne bina edilendir diýýär. La ilahe illallah Muhammedur Rasulullah diýip şaýatlyk getirmek. Namaz kylmak, zekat bermek, Ramazan aýynda oraza tutmak we başarsaň haja gitmek diýýär. Ine doganlar, yslamyň bäş sanakga ruküni, sütüni şular. Musulman adam şulary başardygyça hökman suratda ýerine getiräýmeli boýnuna farz şular. Ama başga hadysynda Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem namazy taşlamaly däldigini we taşlamaklygyň uly bir howpdugyny bize habar berip şeýle diýýär, hadysynda şeýle başlaýar Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem, La tuşrik billahi şeý'en we in uzzibte we hurrikte. Bölek-büçek edilseňem, çapylsaňam, ýakylsaňam hiç bir zady Allah Tagala şärik goşaýma, şirk getiräýme diýip aýdýar. We dowam edýär, Ati' walideýke we in ahrajaka min malike we min kulli şeý'in huwe lek. Mal-mülküňi alyp seni mal-mülküňden çykarsalaram, Ene-ataňa ytagat et diýýär. Boýun bol, diňle diýýär. Ve la tetrukis-salate mutaammida. Bilkastlaýyn namazyňy terk edäýme diýýär Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem. Fe inne men terekes-salate mutaammida fekad beri'et minhu zimmetullah. Eger-de kim bilkastlaýyn, eger-de kimde-kim bilkastlaýyn namazy terk etse, Allaň goragy ol kişiden gidendir diýýär. Ve la teşrobil hamr. Fe inneha miftahu kulli şer. Çün şerap içäýme diýýär. Çünki şerap ähli şer işleň açarydyr diýip aýdýar Pygamberimiz Muhammet sallallahu aleýhi we sellem. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem nämäni tabşyryk berýär şu hadysda? Allaha şirk goşaýma diýýär. Çapylsaňam, bölek-bölek edilseňem, ýakylsaňam hiç bir zady Allaha şärik goşaýma. Ene-ataňa ytagat et diýýär. Mal-mülküňi alsalaram seni, eliňden hemme zadyňy alsalaram ene-ataňa ytagat et diýýär. Bilkastlaýyn namazy terk etme diýýär. Şu günki günde namaz kylman ýörenleň aglaba bölegi öz islegi bilen namaz kylman ýörler. Biri zorlap şolara namaz kylma diýenok. Ýa bolmasa şuňa meňzeş bir namaz kylsaň seni öldürjek diýip ýören-ä ýok. Öz islegleri bilen bilkastlaýyn namazlaryny kylman ýörler. Emma Pygamberimiz näme diýýär? Bilkastlaýyn namazyňy taşlaýma diýýär. Kimde kim bilkastlaýyn namazyny taşlasa, Allaň goragy ondan gidendir diýýär. We näme diýdi soňunda? Şerap içäýmäň. Bizde näme edilýär? Toýlarda şerap goýulýar. Biri musurman toý etse, şerap zat goýman, käbiri näme edýär? Göz-gaşyny oýnadyp, şundanam bir toý bomaý Hudaý ýoly, Huda, Hudaý ýoly ýalak diýip at dakjak bolýar. Emma Pygamberimiz diýýär, ýok, arak içäýmäň diýýär. Çünki ol her bir şeriň açarydyr diýýär. Başga hadyslerde lagnat bar, içene, getirene, daşana, üzümi sykyp berene, şuň hemmesine lagnat bar. Aragyň bar ýerinde bereket ýok. We bütin şer işiňem açary şul. Arak içen adam bir kellesi gidenden soň ondan başga zatlaram edýär. We günümizdäki jenaýatlaryň köp bölegi Şul spirtli içgiler sebäpli bolup dur musulman doganlar. Ine näme? Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bilkastlaýyn namazy taşlamazlygy şu hadysda bize näme tabşyryk berýär. Allah Teala Kyýama surasynda diýýär, kapyrlardan habar berýär Allah Teala, "Fela saddaka we la salla" diýýär. Ol kapyr ne tassyk etdi, ne iman etdi, ne-de namaz kyldy diýip Allah Teala aýdýar. Kapyrlaryň namaz kylmadygyny Allah Tagala näme habar berýär. Başga aýatda diýýär Allah Tagala Kurany Kerimde Mudassir surasynda kapyrlara diýerler diýýär, jähenneme düşenlere şeýle diýerler diýýär. Mä selekakum fi sakar sizi sakar jähennemine, sakara salan näme boldy diýip sorarlar diýýär jähennemilere. Şonda jähennemiler jogap berjek diýýär. Kalu lem neku minel musallin Biz dünýäde namaz kylanlardan däldik, biz binamazdyk diýjekler diýýär. Ine, Allatagala kapyrdan habar berýär we kapyryň näme edendigini, binamaz bolandyklaryny habar berýär dünýäde. We ýene Allatagala aýdýar Merýem surasynda, Fehalefe min ba'dihim halfun adaa'us-salata wattaba'uş-şehawat. Fesawfe ýelkawne gaýýa. Olardan soňra diýýär Allah Tagala şeýle bir nesil geldi, öz haý-höweslerine, şehwetlerine uýup, namazlaryny taşladylar diýýär. Näme? Namazlaryny, namazyny taşlady diýýär. Fesawfe ýelkawne gaýýa. Olar diýýär, gaýa duçar bolarlar diýip aýdýar. Gaýyň nämedigini tefsir edende tefsirçiler diýýär, jähennemiň düýbündäki guýy diýip aýdýar. Jähennemileriň iriňi şotak akar diýýär. Ana şol şehwetlerine uýup namaz taşlan kişilerem şotak atyljak diýip, alymlar näme şuny tefsir edýärler. Sahabalaryň binamaz barada aýdan sözlerine seretsek musulman doganlar, kä kişiler agyr görýär-de, Buňalak däldirlaý bu gaty bek bek sözler balaý diýip bir tüýsli käbir kä kişiler agyr görjek bolýar. Emma musulman doganlar agyram görsek bize ýaksada ýakmasada hakykat ajy bolýar. Näme hakykaty dogra dogry diýmeli. Özüň amal et ýada etme emma dogra dogry diýmeli. Sahabalaň binamaz barada gaty agyr sözleri bar. Binamaz adam şulary eşidip bir eýmenmeli gorkmaly. Bäş wagt namazy tamamen dolulygyna taşlan adamyň We ömründe hiç bir kellesini seždä goýmandyr, şuňalakga barmandyr, kyblasyny bilenok, täretini bilenok, kapyr bolup ölüp bilýär şul adam. Şu kapyrlygyň gyrasynda gezip ýör şul adam. Tamamen namaz, imany taş, neme, namazyny taşlapdyr, kylanok, kylmajak bolýar we şuňa meňzeş kylmazlyk bahana gözleýär. Şul adam kapyr bolup bilýär. Bir adam gorkmaly binamaz gezip ýören kişi eýmenmeli. Omar razyýallahu anh aýdýar, Innehu la hazza li ahadin fil islami aza'us-salah. Namazy taşlan kişiniň musurmançylykdan, yslam dininden nesibesi ýokdur, paýy ýokdur diýip aýdýar. Sahaba Abdullah ibn Mesud diýýär, Men terekas-salate fela dine lehu, Namazy taşlanyň dini ýokdur diýip aýdýar. Sahabadan ýene Abu Darda radiyallahu anh aýdýar, La imane limen la salate leh, Namazy ýoguň imany ýokdur diýýär. Ine musulman doganlar, şu sözler sahabalaryň sözleri. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň dyzynda ýetişen adamlaryň, Allah Tagalaň haýatyndaka jennet bilen buşlan, käbirlerine razy bolan kişileri. Ine şulara gulak asmaly, bir binamaz gezip duran adam eýmenmeli. Allatagala bizi synag üçin ýaratdy, iki günlük dünýä. Iki gün ýaşarsyň, özüňi bir zatlar bilen güýmärsiň, emma näme Allaň garşyna çykmaly we eden işiňe, eden etmişiňe jogap bermeli. Her kylmadyk namazyň üçin azap bar. Eý kylmadym-da diýeniň bilen bolanok, oň azabyny hem çekmeli. Bu dünýäde ölüp halas bolup bolýar bu dünýäden, emma ahyrýetde o dünýämizde ölüm diýilýän zat ýok. Ýa ebedi jähennemi bolarsyň, ýa ebedi jenneti bolarsyň. Şonuň üçin musulman doganlar namazymyza hökman suratda ähmiýet bermeli, hökman suratda bäş wagt namazyny musurman kişi näme kylaýmaly musurman doganlar. Bu-da hadysdan çykan näme bäşinji peýda.